Salam hormatly vatandaşlar. Şuun men hem öz gelegimde käbir aýtmaly meseleler bardy. Köp bir şey aýtyp geçdi. YouTube kanalymyzda her kim aýtyp geçdi. Indi Türkmen aktivistleri başga bir diktatura karşı görüşýän käbir guramalar bar hemesi aýtyp geçdi. Ýagny men bugun aýtmak isleýän Milli Halat Ediş Komiteti, yani Gurucu Meclisi'nin en önemli ağzalarından biri bir zenan maşgala. Umida Bekcanovan'ın saklanıp izini verme merkezi değil ya. Yani Türkiye'de geri gönderme merkezi değil ya. Şu yerde saklanılyanlığı hazır bilemeyelim. Yani onu bir Türkmenistan'a, yani bir diktaturanın bir yerinin ayasına iyi verilme hopu var hazır. Yani şunun için hazır bütün dünya ayağı garlı hazır. Amerika'da bolsun, Avrupa yurtlarında bolsun, hemme kişi çünkü bunu bu zinanı gol tanıyalar. Türkmen halkı da gol bilýär. Ýöne käbir bar nemeler var. O diktaturanı bir gollayan, şolardan bir ýalyýan käbir bir itler var. Şolar YouTube kanalında Umida Bekcanovan'ın, yani Taga kanalının profiline komentari atyanlar bar. Ýöne her kim bir zat diýär, o denep gidersin. Sen ölersin. Yani on edil onu bir men ýöne bir sada bir halktan diýip düşünmek edinen ödüm. Halk sadece bir halktan da bolup biler ýöne esasy meheme işgärleri şolaryň agzalary ýa-da şolar tarapyndan bir satyn alynan bir käbir bir bilgisiz bir jahil bir öz halkymyzdan biri bolup biler. Bir bilmän şeýle bir bilgisiz bolup diýip bilýänler ýa-da bir şoň üstünde belli bir nemesi bardyr. Belki bir aýlygy bardyr. Ýöne bir günä götürüp durmaýan menem. Her hil ýagdaý bolup biler, ýa-da bir bilgisiz hem bolup biler. Bir jahil halk, bilgisiz bir halk biz hemmemiz bir körsawat bilim ýok bizde. Ýöne şeýle bir prezident ýa bir han sultan ýa bir serdaryň garşysyna gitmek bu bir günä, ýagny bir jinayet diýip hasap edilýär. Bir wagtlar biziň hemmemizem şeýle bir düşünjede köpimiz edilmen özüme şeýledim ýöne. Indi soňky döwürler o zatlary hemme zat men göz ýetirdim. Indi halkymyzdan hem şeýle bir düşünjeleriň şeýle bir düşünmeleriniň gerekdigini şonu ündemek isleýän, ýagny bir Umida Bekcanova diňe bir halkyň däl, bütün Türkmenistanyň zinanlaryna bir görelde, bütün Türkmen halkynyň ýaş gelecek, ýaş nesillerine bir görelde, şolaryň bir öňüne bir aýdyn ýoly açmak isleýän bir zinan. Men o zinanyň kän kanallarynda gepleşiklerini kän dinledim. Elbette Milli Halat Ediş Komitetining o agzarlarynyň edýän gepleşikleri ýa-da käbir ýygnaklary bolýar, käbir kararlar bolýar. Iň azyndan şolaryň bir elinde bir delil var, ýani bir resmileşdiren bir kararlar bar. Ýöne ony köp kişi muny inanmak isleýänler, ýani bular kim üçin beýle bir karar kabul edip giderýärlik diýerler. Eger ýurdun başynda biri bir karar kabul edip ýa-da bir halkyň üstüne bir agalyk sürüp islam adamsyny öldürüp bilýän bolsa, ýani halkyna şeýle bir zulüm edip bilýän bolsa, näme üçin bu şeýle bir guramanyň özüçe bir karar çykarmagyna, ýani bir halkyň tarapdary bolup bir halkyň näme diýeýin, näil diýip aýtsam kam endi bir
halkın hayrına bir şeýle bar, dogry kararlary alyp bilýän bolsa näme üçin bularyň haky ýokmuşyn. Indi şeýle sorag bar. Indi her kim şu soragy özüne berip görmesi gerek. Şeýle bir o bir ýurdun başynda isläni edip halkyň üstüne zulüm edip bilýän bolsa hemäňiz bütün Türkmen halky hemäňiz görüp ýörendiňiz halkyň köpeligi ýurdun daşynda gazanç etmek üçin nähili günler görüp nähili közelçilikler bilen gazanç diýip insanlar da ya o hasalan galya köpüsi ölüp gidýär. Şolaryň ağzyndan bir janazasy ağzyndan şoň janazasy bir öz topragyna gömülmek bir nesibesi yok. Indi Umydy Ökçän wanyň aýdan sözleri bugüne çenli görüşdi 4 ýyl 5 ýyl men bilenim elbetde ondanam hem kän bolup biler. Şu aýdan sözlerine hiç bir ýalňyş ýa bir ýalan ýokdy. Ýöne şunu yalanlamak üçin yalanlaba bilmediler ýöne diktator muny yalanlap bilmedi ýöne muny bir aldaw ýol bilen muny sesini kesmek üçin muny aldylar. Men şeýle bir mert zenanlarmadan bardygyna buýsanýan edil özüm. Onun bu zenanyň ýagny iki oğlundan birini Umydy Ökçän wanyň sesini kesmek üçin oğlunun birini bir oğurluk mu bilemok bir cinayet esasında onu içeri yani türme aldılar. Türme alıptırlar. Yani aldılar diýse men yalançy bolaryn men gözümle görem ok sebäbi içeri alıptırlar. Ýöne şu şeýle ýagdaý bolmasyna da rağmen bu denan sesini kesmedi. Ýene de şu diktatoranyň, şu rejimiň garşysyna görüşüp bilen denan. Beýle mertlik henüz biziň Türkmenlaryň, Türkmen halkynyň erkeklerine henüz çenli görülmedi. Erkeklerinin içinde görülenler bar elbette. Bir yıl mundan 26. iyununda Merdan Muhammedov yani Milli Halas Ediş Komitetinin gurujasy esasy agzalarından birisi Merdan Muhammedov bu oğlunu hem aldılar. Ne olsa Umydy Ökçän wany aldılar. Ýöne indi men diňe bu ikisiniň adyny agzap geçmäň ýöne kän bu rejime garşy görüşüp görün kän ýigitlerimiz, zenanlarymyz bardy. Yani aktivistlerden yanlışmasam bir ayman olan Abdullah Orosov ve Alişer Sahatov ol ikisi birlikde bular tutuldy. Sonra sanasan kän henüz Malik Berdalayerdiýew, Azat Isakov, başga da kän we şuňa meňzeşler mi häzir atlary, familýalary men häzir ýadyma düşen ok. Farhat Durdyýew bardy ýene biri. Şeýle de kän bol henüz intek biziň bu bilýänlerimiz, henüz bilmeýänlerimiz näçe yüzlerçemdir, belki miňlerçe bir rejimden şeýle bir nägile bir ýyldaşlarymyz, watandaşlarymyz bolanlar kändir. Ýöne şolar hem aýap goýan däldirler. Indi şolaryň hemmesi tutuldy, saklanyldy, içeri atyldy. Halkymyzdan hiç bir ýerinden ses çykmady. Hiç kim gollamady. Belki köpüsiniň habary hem ýokdur. Ýöne habar bolanlar kändir diýip düşünýän sebäbi Türkmenistanyň halky köpüsi daşary ýurtlardakynyň hem daşary ýurtdaky halkyň hemmesiniň YouTube kanalynda
o FSM kanalyny görýändirler, dinleýändirler diýip düşünýän. Belki o ýerde käbir aň düşünjesi bolman, düşünebilmänem biler, o ýerde nähili gep gurrunun bolýanlygyny, nähile söhbetleşiň bolýanlygyny ýöne köp kişi bilýändir. Näme barada söhbetleşik gidýänini, söhbetleşiň manysy näme barada gidýänini googleýändirler. Ýöne hiç kimden ses çykan ok. Indi şeýle bar, ýöňe çykyp hiç bir ýerinden ses çykan ok, ýöňe çykýan ýok. Ýöňe çykýanlary da şeýle alyp ortalykdan ýok edip bilýän bolsa, olaryň garşysynda da bir tepki berip bilmeýän bolsa, biz bir nähilik bir millet bolýas. Indi şeýle bir halkyň, bir milletiň, bir watanyň öňünde şeýle bir hereket edip bir hyjy bilen orta çykan adamlary gorlap bilmeýän bolsak, biz nähilek bir millet bolýar, nähilek bir halk bolýas. Ya şol döwletiň, şol hökümetiň öňünde diňe bir boýun bolup, haçan ölerkäk, haçan biziň ganymyz dökülerkäk diýip garaşmalymy? Ya da haçan bir ýalňyş iş ederkäm etmejek bolup dyrjaşaýyn diýip şeýdi haçan bir serasaply bolup gelmeli ýöne bir dogry dürst dogrulary aýdyp öňe çykan adamy şeýdi ortadan aýyryp ýok edip bilýän bolsalar, sen dogryny aýt ýa aýtma, sen ýalan sözle nämedeňde dede islam wagty bu diýişine gan degen hökümet islam wagty islam hereketini edip biler. İstersen elinden öýüň alyp biler, ýurduň alyp biler. İstese janyňa alyp biler, istese ganyňa döküp biler. Indi bu bolýan wakalaryň soňy şu derejäge gelip ýetýär. Nähili düşünçelerimiz bar bilemok ýöne bu hereketiň, ýani bu ýagdaýlaryň ýygyň gowuluk däl. Türkmen halky, ýa-da Türkmen milleti. Ýani biziň bu haksyzlyga ses etmän oturuşymyz erteki gün her kimin bir sessiz oturan her bir şahsyň başyna gelip biler. Şoň üçin elimizden hiç bir zatyň gelmese de şeýle bir hereket edenleri gollamany bar, başaralyň. Gaýrat edin. Hemme edilýän hereket, hemme aýdylýan sözler, hemme edilýän hereketler halk üçin, watan üçin, bu millet üçin edilýär. Şuňa dogry düşünjek bolun. Sag bolun vatandaşlar. Her kim öz pikirini paylaşsın, pikirini orta atsın, ýöne eýle bir haksyzlyga ses etmän oturmak bir gaýratlyk bolar. Şunu etmeliň, biz bir beýik millet bir wagt. Ýöne bir wagt beýik millet inni gitgide de bir gorpun içine gitip barýar. Şuňa düşünjek bolun. Gaýrat edin. Ýazyz milletimiz. Beýik Türkmen milleti.